Esten bir gurrunma şonu paylaşasım geldi. Novotqul Recepov qaqamrada jaň ediýär. Halak wal soraşýarlar. Ýaş tapawutlary az bolmasa da dostluk gatnaşyklaryny saklan iki ustad. Novotqulaga diýär, hani görşeliň da çaýlalyň da diýär. Qaqamradam nähip bolsa arkaýynlyga görüşmeli da diýär. Novotqulaga arkaýynlyk hiç haçanam bolmaýar diýär. Durmuş şol haydap howlugyp başagay bolup ýörken ýaşamaly zatdyr diýär. Arkaýynlyk hiçem bolmaýan garaşdan diýär. Hakyk şol. Bir etjek zatlaňy, arzu edýän zatlaňy, höwes edýän zatlaňy tarp turup gidip edäýmeseň hiç şoň tähetli wagty gelmeýän eken. Emiş şu torokdan geçimde adamlar gelip ýör, gelmelay, goway, hidelay diýen, ine näme üçin edemek diýdim de ne geldim bu. Eýtiriňiz haýyrly bolsun. Sal, oňa Amerikany barmy? Bar. Näçe bandy? Dokudman. Ta birini ber aýda. Nasıl? O marojna näçeden? Marozna 2 manatdan. Oňa birini ber aý. Ne marozna taý? Dost, 2 manatdan marozna. Amerikany näçe band? 9 manat. Marojna da 2 manat. Awa. Seň elinde näçe band da? 11. Tupid etme. Karoçy jigimin günnelüğünü göreýin diýdim, şahane çelgalýaka diýip, ana içinden söýühat tapdyma, mene. Okosam salam Leyli, men sana bir zat aýtjak. Men seni gowwarýan, sen bilen bir parça dost turasym gelýär. Sen ýüzüňe mowgadan özüňe makjy. Sen mekanam gowwarýar, ýöne sen meni gowwarsa men klasyň şefi diýe oňa seret. Egerde seni men bilen bir parçada oturjak diýsen, men yerim çalşaýyn diýip mowlum aýtjak diýe. Yani näme? Leyliň ýanyna oturaýyn diýe. Bana biz men okur etjäs bu söýüşjek olup batýra. Şu bloggerlaram gatty mesaj bar. Daha da umlar eten o ataqsıp. Şomuş diýseler, hondan bersi olup görler. Yok olmadı bolsa näme işler bilen. Diploma aýryp menen blogger boljakpy. Yattım qara çağırır. Alo, qowmy, näme işleýän? Böyle yatırmayı da. Şu sualım häzir magazinden tüýjü köp karşıtyrjak. Pul nerden işte? O bir proýekt pul berdiler. Bolýa. Bolýa borna yatma, bardym. Ne halipa? Bir mun toza olan jana ter, kuruş olay. Allo. O brat. Aman oyunda şunu otyurt meydana gidecek, oraya geçecek mi? Gidecek menem ýatlaýdym. Oglanlar salam aleykum. Waaleykum näme? Gelaýdymmy? Awalay. Mena eşigim çalışmadım ay. Meydana gidecek bolsak diýip. Çalsan da normal işin ama. Yorum ýöräliň aýaglanlar. Olay onsuzam kän garaşdyk, gör olay. Ey bratkam balaňam ýagmay. Gidýän ýerimde meydanam bolsa eşe garabada gidem doktos. Kim çiz getdirjek görseňem görwäw şunu. Men sana taksi pulum berýin. Ödüň taksida baray dost. Yo brat. Sağ ol, yo. Para ýernedim. Hey görödüm. Men aýdýanym dogry däme oglanlar. Dogry aýdýam dost, näme? Taksida barar da. Bolýa ýöräliň. İş yok ya da oturuyorum en pradam. Unya, karışeule. Marim gönle. Bana diyme Pablo, şunu deyin bardadan. İş yok ya da oturuyorum en pradam. Marim söyle. Yanya, son bu gönle. Son bu kolda. Demir beter konu yağdayı. Şu an demir yağdayı. Gülle, folya, üstünden gülle.
Salam. Kuvancı'na jatwalyağım ne? Düşün. Fereden umuman alamada kuvanç erbe doğrulanlar. Yöne yaltada may. Fonk çağılan gılıgıda yalta biliyamam. Ondan özüm katnaşan oğlunlarım var. Qoğu diyemi ümüm çanı deyin nip biyordum ama dedi biliyamam. Nomurunu verdik denge cem telefonları yok ben böyle. Fonk çağılarda hava. Ondan umuman teretin doğum benim yokan diyanam kuvançsan ten okumasam ten ulunum da cita ortarorsam gerek muşatana diyana böyle. On şey diyemem. Düzeliyaram birazcık okuyara işte tanrım geliyorum. Yine umuman yaltada çoğu. Ondan mesela çünkü yetişmeyen tabaklar var. Fizika, kimya tabaklar var. Öyle okutken tabaklar. Ondan sonra ben otuduyla muallimi da mesela çünkü patsın o dediğinde ondan okuyacağım mı? Sonra ben bilyen o alçık bol yaşı çağıran bilyen mi? Öyle bu verdim ma. Eğer okutmalı orta birazcık patsın o dediğinde orta ma ayıttım. Ne tip orta ben boş vaatlam onu öldüm. Osmaca okudurnan. Okutamaya göre beni okudum diyen şey diyen birazcık düşünüyor. Ay ulla kan oğlan için zıplat.